Hazreti Seýiduna Aliýunil Murtaza razyýallahu anh bir derman söz aýdýar. Pygamberimiziň dördülenji hak halyfasy. Hulefaýy Raşidiniň dördülenjisi Hazreti Seýiduna Aliýunil Murtaza razyýallahu anh, Kerremallahu wejhehu. Aý bir hakyl aýdypdyr, ylym şäheriniň gapysy-da. Ahbib habibeke hawnan ma, asa an ýekuna bagizeke ýewmen ma. We abgiz bagizeke hawnan ma, asa an ýekuna habibeke ýewmen ma. Asyl men şije aýtjak mowzugym şuň üstünde däl, ýöne şuň özüni açyklap içine girip kaş gyz ogul gyz ogul gyz ibtidai medreseden tä danyşga we danyşgadan soňram tä ýokarkylary professor bolýança şuny ýylda ders berlip geçirilsede şy hakyl Şu derman söz ynsanlaň şu zamanda ýaşaýşyna girse kän zat hal boljak, ýöne men üstünden häzir geçjek şol äsl mowzu başga ýerde. Manasy näme? Ahbib habibeke hawnan ma, birini gowy göreňde bir mizenini gowy gör, hetden geçirme diýipdir. Asa en ýekune bagizake ýewmen ma, Şaýatça gowy görýäniň bir gün duşmanyň bolsun diýipdir. Bir oglany gowy görýäňmi, bir gyzy gowy görýäňmi, her kim bolsun, bir mizenini gowy gör. Allah Resulullahdan başga zendigiň içinde birini gowy göreňde habardarrak bol. Janyň, malyň tama länet aýdyşyp oturama. Dostuňy gowy görýäniň gowy gör, bir mizenini gowy gör. Bir gün seň duşmanyň bolamasyn. Bula deslapky tikesi. Ikilenji tikesi näme? We abgyz bagyzaka ýewmen ma, bagyşlaň, we abgyz bagyzaka hewnen ma, asa en ýekune habibeke ýewmen ma. Ýöne biri bilen urşaňda-da, birini ýokuş görseňde, aňry-bäri goýup beter uruşma diýipdir. Şaýat bir gün dosuň bolsun diýipdir. Türkmen gowy aýdýandyr-a, uruş, sögüş, ýaraşmana ýer goý diýendir. Uruş, sögüş, ýaraşmana ýer goý. Uruş, sögüş, ýaraşmana ýer goý. Birini ýigreneňde-de bir içiň sowudyp bar-ýok zadyň tarapa atma. Dawa düşen günlerinde, narahatçylyk günlerde hemme zady içiňden zyňma. Musulmançylyk ýagdaýda o jüre bolmaly däl. Şon şaýat bir gün ýene-de bolsun, o hem biri-biriniň ýüzüni gözlär ýalak bolsun. Şu dünýede işiň şaýat düşsün şoňa. Meň ymzamyň eteginden sen geçmeli diýip, ony bar-ýok zoruny oňa berse, şaýat bir gün şu ymza atyp duranyň işi şu kargere düşsün. Şaýat şu heleýiň gürrüňi ärine düşsün bir gün, ýa är heleýine düşsün. Ýa şu dünýede, ýa ahyratda. Birini adam ýigrense-de, birine zory ýetse-de, biriniň üstünde bolsa-da, biriniň reisi bolsa-da, bir mizende-de goýmalydyr. Men muňa güýjüm ýetýär diýip, halan ýere taýagym oýnasa, taýagym muň üstünde oýnaryn diýse, bu bolmaz. Şaýat bir gün işiň düşsün. Ýagny gysgaça, bir gün işiň düşende bir ýüzüni gözlär ýaly bolsun. Ýa şu dünýede şoň menen bir ýüzbe-ýüz bolmaly bolsa, rahatrak bir agyldan bir mizenderäk ýüzbe-ýüz bolar ýanak ýagdaýda goýmalydyr. Mysal, biziň iman getirýän musulmançylygymyz şony aýdýar. Eý jemaat, biziň iman getirýän musulmançylygymyz şony aýdýar. Tarapyň bir ýüzüni görer ýanak bolsun.